Maru vilayetinin käbir etraflaryny paýta ýygynmaçlaryny we büdjet işgärlerini eýýämden goşmaça zähmete taýýar bolmalylygy duýduruldy diýip Azatlygyň habarçysy habar berýär. Ýygyn möhküminiň başlanmagy bilen hökümet işgärlerini paýta ýygmaga taýýar bolmalylygyny aýtdylar diýip Mardak habarçymyz aýdýar. Onun sözlerine göre geçen yıllardaki hali hökümet işgärleri bu ýylkem öz deregini paýta ýermek üçin adam tutmaly bolarlar. Paýta ýygymyna taýýar bolmak diýmek odal hökümetiň edara kärhanalaryny işleýän işgärleriň paýta gedekleriniň kesgitlenmegini aňladýar diýip adynyň aýdylmalygyny soran Magarif işgär Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Onun tasdiklamagyna görä özü paýta gidip bilmeýän adamlar deregini adam tutýarlar ýa-da edara başlyklaryna her paýta gün üçin 20 manat meçörüni pul töleýärler. Şol ruwatda ol ýerine adam tutan işgärleriň hökman işe çykmagynyň hem şert bolup durýanlygyny belledi. Eger paýta ýygymyna ýatymlyk gitmeli bolsa, onda tölenmeli puluň meçöri köpelip 300-400 manada çenli baryp ýetýär diýip ýaşyl morlama aýtdy. Eger öz deregiňe paýta ýygyjak adama pul töläp bilmeseň, paýta özüň gitmeli bolýarsyň. Öden bu işi begeni etmeli. Eger sehel nägilelik güllerseň, ardaňy ýadaý diýerler diýip bu praktikany radionyň habarçysy bilen awtobus duralgysyny söhbetde bolan başga bir büdjet işgär hem tasdik etdi. Synçylar paýta ýygymynyň mezur zähmetiň saklanyp galmagyny, sowet praktikalarynyň saklanyp galmagy, bazar gatnaşyklaryna geçilmeligi bilen baglanşdyrýarlar. Şol ruwatda owa hojulugynyň dolanýaryş krizisi gaýtaklaýyn hökümet ýolbaşçylary tarapyndan hem boyun alynýar. Mysal üçin Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow geçen ýylyň sentýabryna ýapylyp dikeldilen Halk Maslahatynyň ilkinji mejlisinde 10 ýyldan gowrak dowam eden owa syýasatyny täzeden bolsa, öňkü prezident Sapar Murat Niýazow 2006-njy ýylda öz täze owa syýasatynyň netijesi bolanlygyny, paýta ýygymyny dowam edýän gözboýugçylygy dolýan ýaly boyun aldy. Edaralary, çağalary ýene öýde gaýdýan. Alman. Olardan netije ýok, näme endi? Kim baryp otaýdy paýta ýaýtyp gülüşip gaýdýar. Edaralary ýapýan, işim ýok, sen bu gözboýugçylyk bol. Türkmenistanyň Daşowut, Lewap we Mary vilayetlerinde A95, A93 we A80 markaly benzinin gytçylygy dowam edýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary habar berýärler. Mary vilayetinde A95 we A93 markaly ýanyç hiç ýerde ýok. A95 markaly benzini diňe Mary Aşgabat awtotrassasyndaky ýanyç stansiýasynda tapsa bolýar. Başga hiç ýerde ýok. Adamlar ýanyç uýulan stansiýalaryň ençemesine aýlanyp, ýöne bu markaly benzini tapmaýarlar diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde söhbetdeş bolan habarçy 23 awgustda gurrun berdi. Habarçy Lewap vilayetinde de benzin gytçylygynyň 7 derejede dowam edýändigine, Daşowda bolsa diňe A80 markaly benzinin tapdyrýandygyny, ýönümini hem regionyň çäkli möçberdäki ýanyç stansiýalaryndan satyn alyp bolýandygyny aýtdy. Şol bir wagtda habarçy Mary vilayetiniň käbir ýanyç uýulan stansiýalarynda A92 we A80 markaly benzinin satylýandygyny, emma bularyň hiliniň ören pesdigini belleýär. A92 we A80 markaly benzin guýup sürýänler olaryň arasynda tapawudyň ýokdugyny aýdýarlar. A92 we A80 ýazylgy benzin kolonkalarynyň her birinden aýry-aýry çüýşe gawa benzin guýup görseň, olaryň ikisiniň hem rengi birmeňdeş. Sürjüler A80 markaly benziniň A92 markaly benziniň bahasyna satylýandygyny, adamlaryň aldygy düşürilýändigini aýdýarlar. Halk içinde A92 markaly benzin bar diýdirmek üçin edilýän aldyw diýip sürjüler aýdýarlar diýip habarçy aýtdy. Häzirki wagt Mary vilayetinde 1 litr A80 markaly benzin 1 manatdan, A92 markaly benzin 1 manat 30 teňeden we satyba çykarylanda A93 markaly benzin 2 manatdan, A95 markaly benzin 1,5 manatdan satylýar. Marly ulaw eýeleri benzin ýetmezçiligi sebäpli peshili ýanyjy ulanmaly bolýandyklaryny, emma munyň ulawlary hatardan çykarýandygyny aýdýarlar. Benziniň hili pesligi sebäpli ulawyň dwigitelleri derrew oturýar, maşyn gowy çekmeýär. Soňky ýyllarda öndürilen täze ulawlaryň hem dwigitellerini bejertmäge goýýarlar. Ustalar da täze ulawlaryň dwigitelleriniň şeýle daýlanmagyna geň galýarlar. Käbir adamlar benziniň ýokary hillisi satyba çykarylýança täze ulawlaryny sürmän gapysynda goýýarlar diýip habarçy yerli ulaw eýeleriniň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Azatlyk radiosu ýurdun regionlarynda dowam edýän benzin gytçylygy barada Türkmenistanyň Türkmen Nevit Önümleri döwlet kompaniýasyndan kommentari alyp bilmedi.
Aşgabatda taksi yetmezçiliginiň ýiti duýulýandygyny we munyň döwlet eýçiligindäki taksilaryň gurply maşallar tarapyndan bir aýlyk kreyine alynmagy bilen baglanyşyklydygyny Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylary habar berýärler. Howpsuzlyk aladalary sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy Aşgabatyň taksi hyzmatlaryny hödürleýän edaralaryny jaň edeninde taksi ýok ýa-da taksiler häzir boş däl diýilen jogabyň berilýändigini aýtdy. Bu ýagdaýda bir gezek ýa-da bir gün bolmaýar, inni hepdelep gaýtalanýar. Häzirki wagt aeroportuň öňünde de döwlet taksilerini tapmak kynlaşdy. Hususy eýçilikdäki taksiler düýbünden ýok. 19 awgustda paýtagtyň 30-njy mikroraýonunda ýaşaýan bir ýaşuly Berdiňidäki anyklaýyş merkezine gitmek üçin 4 sagatlap taksi çağırmaga synanşdy. Emma oňa her gezeginde taksi ýok diýilen jogap berildi diýip habarçy 12 awgustda gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylaryň we taksi sürüjileriniň ondan gowragy bilen söhbetdeş olan habarçynyň tasdiklamagyna görä, taksi gytçylygynyň sebäpleri döwlet eýçiligindäki taksileriň aglabasynyň gurply maşallar tarapyndan bir aýlyk kreyine alynmagy bilen baglanyşykly. Döwlet eýçiligindäki taksi sürüjisi bilen bir gurply raýat öz arasynda dillen ylalaşýar. Bu raýat sürüje bir aýda tölemeli puluny we ýene de şonça möçürdäki puly öňünden töleýär. Mysal üçin bir taksi sürüjisiniň günde döwlete geçirmeli pul serişdesi 130 manada barabar. Gurply raýat taksiniň döwlete tölegini we ýene de şonça möçürdäki puly üstüne goşup sürüje berýär we taksini öz üçin saklaýar. Taksilerde köçeme-köçe aýlanyp adam çöpläp ýörmeýär diýip habarçy taksi sürüjileriniň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Onuň sözlerine görä türkmen häkimetleri raýatlaryň taksi yetmezçiligi baradaky şikaýetlerine netijeli jogap bermeýärler. Döwlete taksiniň her günde ýa-da aýda geçmeli puly berilse bolany. Taksiler islese işlesin, islese de hereketsiz dursun tapawdy ýok. Bu barada nire ýüzlenseň de ardyň diňlenmeýär diýip habarçy aýtdy. Mundan başga döwlet taksileri müşterileri kabul edende taksametrleri açmaýarlar. Şol sebäpli olaryň narhy hem ýygyderli gymmatlaýar. Azatlyk radiosy bu ýagdaýlar barada Türkmenistanyň Awtomobil ulawlary ministrliginden häzirlikçe komentari alyp bilmedi.